Hormatly prezidentimiň ýanlan ýarym telebätleşiginiň jemleýiji taparyna gatnaşçylary ýiberen gutlugyny, edebiýat, medeniýet gösüňi diýişgärleriniň, höwetçiň aýdymçy ýaşlaň, dugtarçy bagşy taýdanylan, zekini çağlaň arasynda Türkmenistanyň prezidentiniň Türkmeniň altyn atratly bayragyny alma urundaky bätleşiginiň çäklerine geçirilgen. Bu telebätleşiň ýurdumyzyň höwetçiň aýdymçy ýaşlarynyň aýdymsa sunugatyny höwgesini, söýgüsini artdyrmagy, zekin okyplaryny kämilleşdirmäge uly ýardam berýänligi bellenilýär. Türkmenistanyň Medeniýet Ministrligi hemde telewizioniýa radio plaşyklary we kinematografiýa baradaky döwlet komiteti hemde Aşgabat şäheriniň häkimligi zekini ýaş aýdymçylaryň bätleşiginiň guramaçylary bolup çykyş etdiler. Ýurdumyzyň ähli welaýatlerinden hemde Aşgabat we Arkadag şäherlerinden ýaş artistler bir ýere jemleýän bu bätleşik ýaşlaryň dörejilik mümkinçiliklerini açmagy, halkymyzyň bahasy ruhy mirasyna baý aýdymsat medeniýetimizde aralaşmaklaryna şert türediýär. Günlüğürün beyik akıllary, Magtumly Pragynyň doglan günüň şany 300 ýyllygynyň giňden belenilgen. Pägin Baýhasymany Magtumly Pragy ýylyna bu dörejilik bätleşiginiň ähmiýeti hasam artýar. Bugünkü ajaýyp döwrümizde höwetçiň aýdymçy ýaşlarymyzyň ýerine ýetirýän aýdym saatlarynyň hem meşhur kompozitorlarymyzyň dörejilik mektebi ýaly kämilligi we milliligi bilen ýürekleri joşdurmalylar diýip döwlet başdanymyz gutlugyny belledi hemde höwetçiň aýdymçy ýaşlarymyzyň her biriň geljekde halkyň kalbyny ornaýan, göwünlere ganyp beklediýän aýdymlara hasam joşgyny ýerine ýetirjekdiklaryny, burada okyp başarnaklaryny ýygydarly kämilleşdirjekdiklaryna bir ynanmalardy. Bu bätleşik täze dekiniň ýüze çykmagyna ýardam berýär. Döwlet başdanymyzyň ýygydarly ünsaladalar netijesinde ýaş dekinler öz mümkinçiliklerini durmuşa geçirmeklerine täze eter berýär. Häzirki wagtda ýurdumyzda medeniýetimizi we sunugatymyzy ötürmek boýunça giň möçerli işler durmuşa geçirilip, ýaşlaryň dörejilik taýdan kämilleşmekleri üçin ähli şertler döredilýär. Ýurdumyzyň ähli ýerlerine döwrewat medeniýet merkezleri, konsert meýdançylary gurulýar. Bu ýerlerde aýdymsat bätleşigine gatnaşýanlaryň çykyşlary geçirildi. Jemleýiji tapgyra gatnaşçylaryň aglabasy başlangyç aýdymsat bilimine sunugat mekteplerini aldylar. Dörejilik bilen meşgullanmak, milli aýdymsat sunugatymyzyň şöhratyny artdyrmagy okyply, zekinli ýerine ýetirjileri ýüze çykarmak üçin hemme mümkinçilikler döredilen owa medeniýet öýlerini dörejilik okyplaryny ýüze çykardylar. Bätleşiň ähli deslapky etrap wilayet tapgyrlaryny üstünlükli geçip, jemleýiji döwlet tapgyryna gatnaşmagy hukuk gazanan iň ökde aýdymçylaryň umumilli gözden geçirilşi, aýdymsat sunugatynyň uly dünýäsine aralaşmakda möhüm batarlygy boldy. Tomoşaçylar üçin bolsa ol ýaş dekinler bilen tanışdyrgan hakyky bayramçylykdyr. Bätleşiň düzgünlerine laýyklykda her wilayetden Aşgabat we Arkadag şäherleriniň hersinden ýeňçi bolmagy iň münasip iki aýdymçy jemleýiji tapgyra gatnaşmak üçin taýlanýardy. Netijede bolsa jemi 14 aýdymçy ýanglan ýarym telebätleşiginiň jemleýiji tapgyryna çykyş etdiler. Ular nusga we häzirki zaman şahirlerimizin goşgylaryna döredilen şeýle hem halk aýdymlary ýerine ýetirdiler. Soňky ýyllarda şular ýaly bätleşiklere gatnaşýanlara set bermek, setleri sanamak işiniň sany teknologiýalaryň üstü bilen amala aşyrylýanyny bellädirlikdir. Jemleýiji tapgyra gatnaşanlaryň çykyşlaryna ýokary derejeli eminler tarapyndan baha berildi. Bätleşige gatnaşan iň zekinli bätleşiklaryň içinden iň gowusyny saýlamak emin agalaryna da ýeňil düşmedi. Bätleşiň şertlerine laýyklykda oňa gatnaşyjylaryň dörejilik çykyşlary saatlyk we saatsyz görnüşde ýanglandy. Şunda olan aýdym aýdaş okyp bilen birlikde ýerine ýetirjiliginiň öz bolşulygy sahnada özüne alyp barşy gözüne tutuldy. Bätleşiň jemleýiji tapgyrynyň konsertine geçen ýyldan şeýle gözden geçirilişiniň ýeňçileri çağıryldy. Munyň özi türkmen medeniýetinde halipa şäherlik ýolunyň dowam etdirilýändiginiň aýdym beýany boldy. Bätleşige gatnaşýanlaryň açyk sahna meýdançasyna çykyşlary döwlet başdanymyzyň aýdymsat sunugatymyzyň kämilleşme urundaky tagallalaryna hoşallyk bolup ýanlandy. Bugünkü dabara halkymyzyň tökenekli ruhy çeşmesi bolan aýdymsat medeniýetiniň ösdürilmegi hemde ýaş dekinleriň dörejilik taýdan kemale ilmek üçin uly mümkinçilikleri döretmek urunda hormatly prezidentimiziň ägir dula aladasynyň suwutnamasydyr. Ýanglan ýarym telebätleşiginiň guramaçylary bu gözden geçirilişiň täze ýaş dekinleriň ýüze çykarylmagyna möhüm ähmiýetini aýratyn bellediler. Bu edeki bätleşige gatnaşýanlaryň içinde köp sanly belli aýdymçylar bar. Olaryň köpsi özleriniň köpe uçgunly şekilli aýdymlary bilen giň halk köpçüligine tanışdyrlar. Ýaş ýerine ýetirjiler häzirki zaman aýdym sazlaryny özüne jemleýän türli görnüşli sahna çykyşlaryny tomoşaçylara hödürlediler. Aýdymçylar şol çykyşlaryna edip watanmada
halkymyzyň köp asyrlyk şöhratly taryhyny, täze taryhy ýa-da ykballary özgördici beýik işleri, mähriban toprağymyzyň tebigatyny we gözelligini wasp etdiler. Bätleşige gatnaşýanlaryň köpüsi nusgaw şahyrlaryň sözlerini, belli türkmen kompozitorlarynyň ýazan hemde meşhur destanyň aýdymlaryny ýerine getirdiler. Çykyşlaryň maksatnamasyna geçen ýylyň meşhur eserlerim ýerzirli. Şolarda häzirki zaman ähenleri, gadim halk nukanlary sarlaşyk otgoşdy. Ýurdumyzda amal aşyrylýan düýpli özgörtmeler hemde giň erimli işler, halkymyzyň ruhy medeni hadinatyny baýlaşdyrýan aýdymsat eserleriniň dowamatylygy, häzirki zaman ýaş aýdymçylarynyň dörüçiligine, aýdymlaryny we saatlaryna öz beýany tapýar. Bayramçylyk maksatnamasynda milli sunugotymyzyň halipa şäherlik ýolunyň iň gowy däpleri öz beýany tapdy. Sahnada bätleşiň jemleýici tapyryna gatnaşyjylar bilen birlikde ozalky bätleşik bilen ýeňjilerem çykyş etdiler. Olaň köpüsi üçin ýanglan ýarim bätleşigi, many mazmuny, baý dörejlik durmuşyna, uly estrada ýol açdy. Bätleşige gatnaşyjylar paýtagtymyzyň sahnatyny eden çykyşlaryna aýratyn jogapkärçilik bilen çemeleşdiler. Her bir aýdymsat çykyşy özüniň kompozisiýasy, usuly, aýdymçylygyň öz bolşuly ýerine ýetirişi bilen tapawutlaryny hemde tomoşaçylaryň el çarpyşmalaryna münasip boldy. Sonra milli sunugotyň bayramçylygynyň öz bolşuly jemlenmesine urulan alkışnama atly aýdymy dörejlik bayramda gatnaşyjylaryň ählisi bilelikde ýerine ýetirdiler. Aýdymsat bayramçylygy tamamlanandan soň bätleşiň jeminiň jemlenilmegi, ýeňjiliň elan edilmegi, dörejlik bätleşiniň iň bir tolgundyryjy pursaty boldy. Tomoşaçylaryň şowkunly el çarpyşmalarynyň atynda ýeňjiliň atlary elan edildi. Olara ýürüte diplomlar, Türkmenistanyň prezidentiniň altyn zynjyry gowşuruldy. Şeýle hem jemleýici tapyra gatnaşanlaryň ählisi döwlet başçylarynyň adyndan ýadygärlik sowgatlaryna münasip boldylar. Bätleşiň ýeňjileri, hormatly prezidentimize dolu derejeli dörejlikli rahmet çekmäge, ähli şertleň döredilen üçin tüý sürekden hoşallyk sözlerini beýan etdiler. Şeýle-de münasip bolan sylaklaryny diňe ýokary hormat we jogapkärçilik hökmüne däl, eýsem sunugotyň döredici, birleşdiriji güýjüniň suwutnamasy hökmüne kabul edýänliklerini aýtdylar. Şol güýç öz bolşuly milli gaýratynlyklar bilen bir hatarda umumy adamzat häsiýetine eýedir. Şugün meniň durmuşymda ýatdan çykmajak bir taryh pursatlaryň biri boldy. Hormatly arkadagy gahrman serdarymyza, ähli Türkmenistanyň ýaş aýdymçylary, bagşylar, sadanlarynyň adyndan tüýsürekden sag bolsunmy, alkyşmy ýetiresimeli. Goý hormatly arkadagy gahrman serdarymyzyň jany sag bolsun. Başlary dik bolsun. Ýyl ýurt bähbili tutýan tutumly işleri mundan meýlekleri waşyklary beslensin. Geldi bagtyar döwür, gaýry döwran islemen. Şanyňa joşup çygyr, gaýry desan islemen. Aýtsam ýekeni, dostlugunluk bekeni. Parahatlık mukamı gayrı mukam islemin, gayrı mukam islemin. Ine şuun men durmuşymda ýatdan çykmajak bir iňil wakalaryň biri boldy. Hormatly prezidentimiziň arkadag şäherine ak mermerlerden gurulan tähmet çekmäne ýaşamana ul mümkinçilikleri bar. Men hem ýanglan diýerim telewizýasyna gatnaşyp arkadag şäherinden onda da ilkinji gede gatnaşyp ýeňji bolmak bagty netip etdi. Milli medeniýetimiziň hak gowunlary, gahrman arkadagy gahrman serdarymyza talip ýüregimden köp sag bolsun maýjan. Goý gahrman arkadagymyzyň jany sag bolsun, başy dik bolsun, alyp barýan tutumly işleri el mydamy rowaj alsyn. Türkmeni ilim bagtyar, edil mekanleledar, dilini aydymasa, watpaňa jan watanım. Türkmeni ilim bagtyar,
idi mekaneleler dilini aydımasa vatbına can vatanım vatbına can vatanım. Şu mening durmuşumdayım yattan çıkmazak iň tolgundur sport atlan bir devam edýär. Pähim paýga umanyma tumuly Praga ýylyna ýanglan diýarym telewizionyna gatnaşyp biňji bolmak hemde gahrman arkadagy gahrman serdarymyň şaher paýyna munasip bolmak bagty maňa da meýesler etdi. Forsatdan peýdalan gahrman arkadagy gahrman serdarymyda köp sag bolsun diýýär. Goý gahrman arkadagy gahrman serdarymyň janlary sag ömürleri uzak bolsun, tutýan tutumly işleri hemişe rowaslyklary beslensin. Sözüm şu ýerine ýürek buýsancym gadyr bilen beýan edäýin. Arkadagy serdarmy uzaga bolsun ömrüňiz, edýän işleriňiz üçin sag bol arkadagymyz. Ay alle can alle ay canlar sana yara men kurban alle. Türkmenin altın asır bähleşiginiň çäklerinde geçirilýän Ýanglan diýarym 2024 telewizionynyň ýeňisi bolmak bagty maňa meýesser etdi. Muňa diýseň begen ýaryn, buýsan ýaryn. Biz ýaşlara şular ýaly giň sahnalarda çykyş edip öz dörejiligimizi görkezmäne, döretip berýän mümkinçiliklerine gahrman arkadagy gahrman serdarymyza köp sag bolsun aýdýaryn. Arkadagy serdarymyzyň gahrman arkadagy serdarymyzyň jany sag, ömrü uzak, tutýan tutumly işleri el mudamara waşyklary beslensin. Men hem öz ýürek buýsancymy şu ýerde aýdym bilen beýan edesim gelýär. Bilen paşa täçidinip halkyny kalva varyan yola vuran arkada gün mevdi eleme düştü yalkımı getirdin soğulma cevran arkada.